Salam mehriban ağalar. Sizin bilen Alem TV. Biz size bugünkü videomuzda öýsüz udatsız adamın milyonerlik derejesine nädip ýetenligini, onun geçen kynçylyklaryny hem de onun durmuş ýolu barada size gurun bereriz. Ine şu görýän oglumyzyň ady Halil Rafati. Ol öýsüz udatsızlaryň arasynda ýatyp turup gezip ýören oglandy. Ýöne hemme Halil üçin öň gowar ýady. O Los Angeles'a Toledo, ştat Agaya diýen ýerden göçüp barýar. Ve şol ýerde ýoşuk bilen hereket edip özüniň kiçiräjik biznesini açýar ve sport maşinalaryny bejerip başlaýar. Onun durmuşynda ähli zat gowar ýady. Ýöne gynansak da üstünlük bilen şowsuzlygy bile geldi. Halil ilki arak köp içip başlady. Onsoň marihuana, iň soňunda gereýini özüne alyrdy. Şonuň bilen onun kara dähmet bilen gazananjaty gynansak da ondan ýoşuk bilen gidip başlaýar. Gün-günden aladalary köpelip beri üstüne beri edip iň soňunda bolsa onun emlägini döwlet haýyryna geçirdiler. Ine şeý diýen Halil öýsüz uzatsız galyp köçüde ýatyp durmaly boldy. Onun ýaşaýyşdan susy wasyldy. Ol gaty horlanyp agram 45 kilo gelip ondan başga da onun ýüzlerini yara basyp aşgadan arap, bundan başga da bir näçe kesellere uçuraýar. Ol şol wagt 40 ýaşynda bolup, nädip öýsüz uzatsız narkoman bir zady ütgedip biler diýen pikir kimin kellesine geler. Bu zatlar barada giňişlerin onun ýazan kitabynda "Men ölümi ýatdan çykardym." Şol kitapda onun aýdan zady "Men indi nire sereçeğimi bilmedim. Ähli ýollar ýatyp görünýärdi." 2001-nji ýylda Lukmanlar onu zordan ölümden alyp galdylar. Çenden aşağı köp narkotik çekenligi sebäpli. Ol şondan soň 2003-nji ýyla çenli reabilitasiýada bolup, özüniň ýarama dendigini aýyrmak üçin hereket etdi. Şol wagtyň içinde onun özüne bolan ynamy, güýji artyp başlady. Ve oňa şol kynçylyklary ýeňip geçmäne oňa diňe onun özüne bolan ynamy kömek etdi. Günleriň ýerinde ol şeýle pikire gelýär. Şundan meýlep öz durmuşyma şowsuzlygy salmajak bolaryň we şondan soň özüni saglygyna berkedip başlaýar. Narkotikden kemişelik ýüzlendirýär. Şol wagt onuň dosty oňa elde ýasalan sok içdip maslahat berýär we Halili ýany bilen alyp gidip elde ýasalan sogyň nirde satylýany görkezýär. Edil şol pursat Haliliň kellesine gowy pikir gelýär we näme üçin biz şular ýaly elde ýasalýan sok baryny meniň reabilitasiýa geçýän hastahanamda açmaly däl diýen soragy öz-özüne berýär. Şonun soň ol öz dostlarynyň, tanışlaryndan karzyna pul alyp kiçiräjik bar açýar we ol bir näçe wagtyň içinde Sun Life adly kiçiräjik kompaniýanyň düýbüni tutýar. Bir näçe wagtdan soň onuň elde ýasalan sogynyň abraýy we ady owazasy artýar. Halil Malibu şäherinde bir näçe elde ýasalan sok barlaryny açýar. Şeýdin 46 ýaşynda Malibu şäherinde soň şahsy hasaplanýar. Ol $10 milyon gazanç etip başlaýar. Häzir bolsa Halili ähli Amerika tanýar. Ol barada belli gazetler ýazyp başlady. Hemmesinde de diňe bir sorag. Nädip şol kynçylyklarda ýaşaýan adam özüni alyp çykdy? Näme zat oňa sebäp boldy diýen sorag. Halil Rafati bu soraga şeýle jogap berýär. Eger de men şol günleri kynçylyklara uçuramadyk bolsam, şol ýalňyşlyklary etmedik bolsam, belki de men şu wagtky duran ýerimde durmazdym diýip jogap berýär. Mehriban ağalarymyz, şu video göwnüňizden turan bolsa, onu like goýmagy, bize goşulmany ýatdan çykarmak. Eri dostlarım, durmuşda hemişe sağdan durmuşa alyp barın. Sizin bilen bolsa Alem TV. Ýene-de görüşýänçek, hoş, sag bolun.